Kaplanım. Yol varsam. Ededim ben nere getirdim? Men seni vara tumor kosmetika getirdim Miriyet'tek. Bilýärmiş bunu? Bilýän ededim men gowy baylyk. Wah, o üçin badyr menne aýlyk. Olar ýaly bolsa sürüşşalyk. Men ýylamam balyk. Meniň adymym doýduk. Wah, şoň üçin biz bir-birimizi söýdük. Ededim, sayla, gereňi sayla. Umunç malçyň aýkasynyň çalýan kremi bar, balam. Dur balamyň gowulugyny men öňüm bilýän. Wah, mun gowduny umunç malçyň aýkasam bilýär. Diňe sen näme edýdim? Sen men Malvinacygym. Sen meniň buratynjygym. Ine şu yüzüňi agardýan zat näme? Alyas ededim. Wah, diýdi oturdy balam. Yüzüň agardyjy, çekici zatlara ma bar eken. Ededim sen maňa gara diýjek bolmaňmy? Dilim mararmy sana şey diýmäge ededim. Canım içinden. Yüreğimin yari bölük plus minus sen. Yürüyen balkım. Bular näme? Ular 2 manattan neçe diýsen bar ededim. Sen men şu 2 manatlyk zada döýýärmi? Bilýän ne dip pikir edebilýän. Wy inecigiň toý etýär. Sonda paýlar ededim. Wah, sen akıl paýgatyň sklady ededim. Wah, Sağ olun. Gerek bolsa optam arsaňlamadyr. Näme? hawalın. Ben sana da zat götürdük boğumu. Men öňüme saçyan nurum, yüreğim. Men sizin iýiňizden ýöräm. Be. Az mawsuk diýip şular aýdaýsaň ya. Bir de tulta getirsin. Wa akmara